السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا وطبيبنا وقرة عيوننا، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى همّن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا همّن ذا إيلو نتشرين دوث يار لنذ قوم خيشنذ إنتانذ أغل غيذنذ دنيا آخر سعادت كننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. İydi saidi fitrada mübarek aydıda biri barışıp qawluk bilen bereket bilen geçirenlersiňiz hemmäňize mübarek bolup inniki yıllara inniki wagtlara da pek Allah lütfü bilen keremi bilen yurt parahatçylykda watan emniyetlikde agzy birlik iman awryda hemmämize köklesin inşallah. Mübarek Ramazan aydan önce Beyik Allah Teala köklediğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından ta mübarek yaşı 50-nji yaşa gelýänçe Hudaý Taala'nın köklemegi bilen hyzmatyny da ýetiripdik. Inne şu 50-nji yaşda bir neçe bolan ýagdaýla Peýgamberimiziň mübarek yaşayışyndan ve katı bir ders almalı ýagdaýlary pek Allah köklediğinden hyzmatyny da ýetirerdi inşallah. Ozolla aýdypdyk ýöne Qisqa suratyna. Şunu inşallah ýaxşyca bilin. Ozolqa aýdylanlarda da we inniki aýdyljak gurrunlerde de hala sawatly bolsun, hala sawatsyz bolsun. Hala din ýagdaýdan bir zat düşümi ba bolsun ýa ýok bolsun. Näme bir aýdylyp beren gurrun Peýgamberimiň ýaşaýyşyndan meselen ahun aýtýar, kim bilýär bilen dogrudygyny, dogry dädigini. Bu gurrunlaň senedi ba ýok, kim bilýär bu zatlary. Ahun näme aýtsa anant görmeleldir diýilýän bir ýagdaý aýdylsa, dünýä boýunça näçe türlü ilm mada, ilmi jografy, ilmi riýazy, ilmi hindisi we bir ilmi tarih. Tarihte her kim halanyny aýdyp bilmeýär. İlmi tarihte bir mu'temed ve mu'teber bir senet ba. Şol senedi, o dikkat edin, şol senedi kafir musulman babarda fark etmeýär. Şumal ilmi hindisede, ilmi jografiyde musulman kafir fark etýärmi? Edmeýär. İlmi tarihte da bir dayanylýan senetli we kafir musulman fark etmeýär. Şimen aýdýan senetli gurrunlym kafirler da bir wagt Peýgamberimiziň ýagdaýyny tahqiq edenni şu aýdýan kitaplarymyzdan, şu aýdýan senetli gurrunlymyzdan alýar. Ondan çürim hatiriňiz jem bolsun, mutmain bolun, mu'teber we mu'temed senetlerden aýdylýandyr. Tarafa aýdyn. Ilmi tarih kabul edýänmi ýa ýokmy? Eger ýok diýse, onu akly ýok bolmaly. Dünýä boýunça ilmi tarih aýyrmaly. Ba diýänne bolsa senet ba.
Ondan melek senet gerek bolacak bolsa inşallah men öz ýanjanyma getiräm. Be her hal inşallah aýdyljak gurrunly aýny senetli gurrunlydyr. Peygamberimizin mübarek ýaşy 50-nji ýaşa ýetdi. Daşarda adamlaryň arasynda bir arkasy barmyşdy. Kim? Ebu Talib. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın diyadesi. Kureyş'in yaşultu. Kafirler Ebu Talib'i silap kan Peygamberimize zat deyip bilmeyenmişler. Qarad ediyetleri ba, yön öldürüp ya birdat edecek bolup başarmayanmışlar. Qarad Ebu Talib'in hormatı barmış kafirlerin arasında. Bila Peygamberimizin öýüniň daşyndaki arkasy. Emme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýüniň içindeki arkasy kim? Hazreti Hadice. Enemiz Seyyide Hadice radıyallahu anha. Allah kuvvet berip, zol daýawdyr, Hudaý kuvvet bersin, Hudaý sen arkaňdyr diýip, ol da öýüň içinde bir Resulullah jany arka bolýanyň bir. Hulasa Peygamberimiziň mübarek ýaşy 50-nji ýaşa baranna Ebu Talib dünýeden geçýär. İýliň arasynda, taýfasynyň arasynda arka bolup duran Ebu Talib dünýeden geçýär. Peygamberimiz gaty narahat bolýar. Inni din bernamasyny kan öwe alyp gidip bilmeýänliginden çürim agasy dünýeden geçdi. Däjesiniň doganyna Ebu Talib. Ohamman bir ay geçýär, 2 ay geçmäke Seyyide Ummul Müminin bütün Müslümanlaryň enesi bolan Hazreti Hadice radıyallahu anha bir de dünýeden geçýär. Daşardaky arkasy Ebu Talib'di. Öýüň içinde Allah kuvvet berip 25 ýyllap Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 25 ýaşyndan ta 50-nji ýaşa gelýänçe bütün arka bolup, jany bilen, maly bilen Resulullah jany arka bolup, Kasım janyny dünýä getirip, Abdullah jany dünýä getirip, olara çağı wagt geçýär. Hazreti Zeynep, Hazreti Ruqayya, Hazreti Ummu Kulsum, Hazreti Fatimatu Zahra bilen de enesi bolan belki bütün mümin Müslümanlaryň ta kıyamete çeli, belki ebede çeli tamam Müslümanlaryň enesi bolan Hazreti Seyyide Ummul Müminin Hadicetul Kubra radıyallahu anha bir de dünýeden geçýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaty narahat bolýar. Üsüne narahatçylykla bolansaň, hud Peygamberimiziň özü şo ýyla 50-nji ýaşyna Amul Huzn attakýa. Amul Huzn, yani narahatçylyk ýyl boldy. Gaýgy üsüne bolan ýyl boldy. Amul Huzn, Resulullah'ın özüniň dakan ady şo. Heýer kynçylykla köfelen ýyly. 4 gyz eline galdy. Zeynep izdivaç edipdi. Ruqayya de Hazreti Osman'ın denanasy. Ummu Kulsum bilen Hazreti Fatimatu Zahra galdy. Ummu Kulsum 17 ýaşyndaky gyz. Hazreti Fatima da 12-13 ýaşyndamış. Inni bir qysga bir ders almaly gurrunlymyz we üstünden geçsek girşiksiz boljakmyň. Ey mümin, Müslüman, imanly dogalla. Peygamberimiz dünya gelmeke dädesini ellenmerdi. Dünya gelip 6 ýaşa barany enesini ellenmerdi. Ine saklap barýaka 8 ýaşynda qaqasyny ellenmerdi. İzdivaç edenne oğulcuğu dünya geldi Kasımcan 1 ýaşap 2 ýaşap onu ellenmerdi. İdinden Abdullahjan ýan oğlu erkek oğulcuğu bir de dünýeden geçdi. Dädi enani berdi ellen, erkek oğlançyklaryny ellenmerdi, gyzlary galypdy. Aham, ine kynçylyk ýagdaýda, tamam Mekkeň agrym ýagdaýynda mert bolup Resulullah jany arka bolup duran, hytmat edip Hazreti Hadice radıyallahu anh bir de dünýeden geçdi. Ne kadar kynçylyklar? Çağan aýrylalygyny görmeli, inen aýrylalygyny görmeli, zenanasynyň aýrylyp indi öz gyz oglanlar saklamak bir de Resulullah'ın özüne galy. Olaqan ders almalarymyzyň biri dünýe geçelge jaýyň alamaty. Mahdumul İşan niyada dünya bir menzildir gelip geçerge
bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Ay berekellah mahtum olişan. Dünya bir menzildir gelip geçerge bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Ey cemaat, eğer bir adam dünyada kan yaşamalı olsa, eğer bir adam hemişe yaşamalı olsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyik Allah Teala'dan dilerdi, ey bar Hudaya, men zenan oğlun şoklam mün yaşasın, 2000 yaşasın, ta kıyamata çili yaşasın deyip dilerdi. Ve elbette Allah Teala da bererdi. Dileptirmiş onu. Sonram gelir inşallah. Evlatlarının da hemmesi Peygamberimiz baka dünyadan geçiyor. Zeynep de, Rukiye de, Ümmü Kulsum da, bula da Peygamberimiz baka dünyadan geçiyor. Birce Hazreti Fatıma Zehra, Resulullah canın 6 ay sonra dünyadan geçiyor. Tamam evlatları, en atası hemmesi Resulullah canın öz bağ vaktinde. Eğer dünya çından vefa cayı olayan olsa, yüreğimi de yalık koymalı vururun haşi. Şu gezip veren dünya yerimiz vefa cayı değil. Beheştin içi değil ştayı. Köplep duran, ödün de yazsın yüreğime. Ştayı cennetin içi değil. Bu tay imtihan cayı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hudaya men evladımızdan çünkü uzak yaş dilemeli değil dediğimizde ki, yani on dilemendir Resulullah can. Neyme dileptir? Allahümme inni es'eluke imanen daimen. Resulullah'ın dua ateşi. Hudavanda bize bir uzak dünyamızda, kabrimizde ve kıyametimizde bizden ayrılmayan bize iman ver deyip dileyenmiştik. Hudaya bana uzak yaş ver. Men ölmeyin kıyamete çeli. Men zenanam 500 yaşatın. Men mir Hatemun Nebiyyin, tamam peygamberlerin ya qaşımın, men en himmetinin tacimen, men evlatlarım 500 yaşatın, 1000 yaşatın. Evet, dilemenler daşın Resulullah can. Allahümme inni es'eluke imanen daimen. Hudaya bana bir iman ver, şu imanım devamlı olsun, men ömrüm devamlı olsun diye dilemenler Resulullah can. Belli veliye, şu dünya vefa cayı değil. Dünya bir menzildir gelip geçerge, bu menzile gelin ötmeyin kalmaz. Bir yana gelip geçmeli yer. Gelip geçmeli yer. İkilenci ders almalı adımız. Zeyrenmek. Ay Huday näme bana beytiye. Ay Huday näme men hanavadam şeytiye. Ay näme hemme müşkilatlı men şuurun kan moliye bizim ilunumuzun içinde. Bizi biderek yağdaylara düşürəmasın. İçerlemizde düşündüreyliyin qavc edip. Bizim iştivamız yerde, bizim iştivamız, biz namazda, azanna, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye, asır çok manası öyle ne işimiz yok. İştivamız iştayı. Hem sayamız gözüyez, eğer hele oğlan uşak gülüşüptü, ama biz dünyada hanavadamız bilen oğulluğu diye enatada müşkilatımız var. Olan gülüşüptür şunu görüp, Huday nem bizi hem horlukta koyup dursun, nem bizi kıyınçılıkta olup dursun deyip, o hemsayanı görüp deyren yer. Huday Teala bizim hemsayamızı, bizim olgumuzu etmendir ki, biz eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyez ki, Resulullah can bizim olgumuz. Öz zindigimizde Peygamberimiz olgu tutunmalı. Näme deyip öyümüzde müşkilat bolanna, bir öyün eyesi ene, ya dede, ya oğul, ya kız, ay birbirimize gövüllük verip Peygamberimizin kıyınçılığından müngden bir dede, Peygamberin kıyınçılığından müngden bir de, yüzden bir de, havada Peygamberimiz horluklar geçiriptir. Bizler zat göremiz hakkı deyip, näme deyip ağzılmallal? Näme deyip Peygamberimizin yaşayışından ders almallal? Öz yaşayışımızdan avudun suretinde sebit bolup, bizim yaşayışımızdan da sabitrak bolup Resulullah can yaşayışı ve eşitip duran yağdayılığınız. Oğul gıydının zenanatının dünyadan geçip kıyınçılıkta kalanları, onu hiç yada salman bilmenşik bulup geçirmeli. O hamda zor zeyrenmeli. Näme deyip? Ağasını görüye, inisini görüye, ayallığını görüye, erkek doğanını görüye, ya körököllerini görüye, ya hemsayasını görüye, gülüşüp gezip be, o ham nem deyip gülüşmeli diye. Hatta bidirek kepleri de var ya. Men namaz okuyan, arada tutyan, ayağım ötenini karınsanı öldüremek, näme demek, Huday näme deyip bana şidatlar et ya deyip. Meger bitay beheştin içitme. Ey mümin, Müslüman, imanına verer ama.
Meger Resulullah'dan namaz okuyamayamıştık diyecek mi? La havle ve la kuvvete illa billah. Bendigisini yerine getirmeyemiştik diyecek mi? Tamam müşkilatlı üstüne serazir olup dökülüveti. Tamam kıyınçılıkla oluveti üstüne. Bizim vazifemiz Resulullah'ın ulgu tutunmak. Yani geçti ki, ay bunun maşı ders gerek gel ki, evlatları, atası, lek Ummul Müminin Hadice radıyallahu anha enemiz o da dünyadan geçmeli. Ne kadar horlukla oluyor, ne kadar kıyınçılıkla. O da anırdı Mekke'nin kafirleri gülüş, ceşin tutuyanmıştıkla. Ebu Talib ayrılanı keyif etiptirler. İnni Muhammed'i azatını görür deyip başlattırlar. Hadice radıyallahu anha da dünyadan geçenine ceşin tutupturlar keyif etip. İnni görür bu güller deyip. Haysi bir kıyınçılık görüttür. Hulata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ulgumuz olsun. Şu ürünü bir vaqt bir benden yanına aydamda bir kefayetli acab cayiş mal hizmetini de yetireyin. Ve peygamberimizden biz fark ettiyiz. Ol bir peygamber adam Hudaýyň söyün bendesi bizim imanımız zayıf, biz onqyanık sabrımız bolup biljek mi diýen bir galat iştiba kefayetli. Ey mümin musulman dogalla. Allah Taala Kudret kelamına aydiye laqad kana lekum fi rasulillahi uswetun hasene. Men Hudaý imanlı adamlara Resulullah'ın ulgu et koydum deyiptir. Onna peygamberimizin namazı biz namaz okuyup bilmeýäs diýsek, peygamberin duasy dua etmelle bolsa, kynçylyklarda kiýanyk sabr etmelle bolsa, bizden peygamber bolan boljakmy diýip onda dini etber goýam Allah onna gelişýän zatmış. Bir iştimasy, ikincisi Allah Taala'nın wa'desi. Şol Resulullah'ın agzyny ökünüp peygamberimiz kynçylyklarda näme etýän bolsa bizi etsek, Hudaýyň wa'desi bizim ýüregimizde sowluklar we bereket goýjakdyr. Peygamberimiz üçüncüsü Resulullah evlatlary ayrılanyny gözlerinden ýaş akýanmışdyk. Ağlaýanmışdyk Resulullah. Ha men peygamber o ýüregimde sowuk, ay evlat diýeniň dünýeden geçer Hudaýyň aýdany bolar diýip gülüýip oturmaýanmışdyk ki. Näme diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir gurrüňi agdalanyna hulasa bir sap berip bir kenara kaçıkçak bolmaly, şonu amad etmejek bolmaly. Hey bir şeytanyň fikri ýanyk bir pikirleri özümizde jaý goýmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kynçylyklar düşüpdir. Bize de kynçylyklar düşende sabr etmeli. Şonu Resulullah sabr etýänmiş diýende, o peygamber adam biz ondan fark etýäsem bir kef aýtmaýlyn. Gatyr galat iştibadatdyr. Şonu Resulullah jan ewlatlary aýrylanyny gözlerinden ýaş akýanmışdyk iki gözünden. Ya Resulullah sen ne ağlayanmı deyip hatta sahabeler aytýanmışdyklar. O ýagdy inşallah soňram gurrun öder. İnsan ahim Resulullah canna sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Hudaý Taala aýdypdyr, şoň ýygyna düşmeli diýipdir. Hulasa men mektepden kän çykdym. Peygamberimiz 50-nji ýaşa barandan Hazreti Hadice näçilenji ýaşda? 65-nji ýaşa barandan 25 ýylla bilin uşa ilah ýagyny çermär. Jany bilen maly bilen Resulullah jana hyzmet edip peygamberimiz 50-nji ýaşa barandan enemiz Seyyide Ummul Müminin Hadice radıyallahu anha 65-nji ýaşa barandan bi wefany ap berip Hudaý Taala'nın rahmetine gaşyn ruhu uçup gitýär. Inhe bir de enemiz Hazreti Hadice radıyallahu anh peygamberimiz 50-nji ýaşda dünýeden geçti. Oham şo ýyl peygamberimiz 50-nji ýaşynyň ahyrragynda Sauda diýen bir zenana varmış. Sauda adamsynyň ady Sokran. Ol Habeşe hicret edenlerdenmiş. 5 çağası varmış. 5 evladı. 65 ýaşyndaky zenanamışdyk. Hazreti Hadice bilen ýaş. Ohamyň adamsy da Habeşede aýrylypdyr. Oham bir dul zenana 5 evlat saklap beren bir dul zenanamışdyk. Hazreti Hadice dünýeden geçenne peygamberimizin özü gudalygy berýär şol Sauda bilen izdivaç etmäge. Peygamberimiz 50 ýaşda, Hazreti Sauda 65-nji ýaşyndaky zenany 5 çağa saklap duran. Hazreti Sauda kabul edýär. Am peygamberimiz bilen izdivaç edýär.
İkinci enemiz Hazreti Hadice'den sonra Ummul Müminin Hazreti Sevde radıyallahu anha. Ine bir de bütün Müslümanların enesi olup düştü. 65 yaşındaki ana 5 çağası var. Nedanem kodamin sokan guyemet ki vala teriz ançım men guyemet diye Hazreti Sa'diye aleyhisselam. Ey Resulullah men sen necri eveyin niptir. Necri aysam sen ondan yukarrak diptir. Nedanem kodamin sokan guyemet ki vala teriz ançım men guyemet sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Men necri eveyin sen niptir. Hercri evsem sen ondan yukarı diptir. Ya Resulullah men bir qarr heley diptir. 65 yaşındaki ana 5 çağam ma diptir. Olar da saklarını qovalar diptir. Hazreti Sevde radıyallahu anh Peygamberimiz bilen izdivac ediyor. Peygamberimiz 50. yaşında ta Peygamberimiz dünyadan geçen çağda bağmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan geçenden sonra dünyadan geçiyor. Bir enemiz Hazreti Sevde radıyallahu anha. Bir şuh denanmış. Kâde şuh kepleri bilen Resulullah canı güldürüyenmişti. Peygamberimizin her denanasının bir hususiyatı var. O denanasında tafılmayan hususiyet. Hazreti Sevde'nin de bir kavidadının hususiyatının biri bir şuh kepleri varmış. Kâde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi güldürüyenmiştik, hoş etyenmiştik. Bir neçe insanın tabiatı şuhrak bolýardy. Teberrüken bir gurrun aýdyn, o hem gurrundan ýydyň alyp gideýli. Hazreti Sevde radıyallahu anh enemiz aýdýa bir gün Peygamberimiz giýje namaz okyp durdy, nefil namaz, teheccüd namaz. Oýanyp görsem Resulullah jan namaz okyp durmuşdyk diýär. O hem Hazreti Sevde de derhal dehret kılıp men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in icadyna barıp üýüp durýardym diýär. O hem Peygamberimiz rükû etdi, uzak rükû etdi, uzak secde etti, uzak namaz okuydu. Salam verenden sonra ben aytdım, ya Resulallah, sen yan namazda duqan, meni dehret kılıp üydüm iýdiňde, o hem rükû etdin, meni rükû etdim sen gideňde. Hi qalar wagt kalmadın, qalar wagt kalmadım, burnumdan kan gelen qayıp, kadi burnum tutardım, kalmadım da ya Resulallah dipdir. On Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Sevde bir şuh denanı olup, güldürjek bolup, aynan keyif edip, bir yüreğinden narahat çıkan yanak bolup, Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem keyif edip, güllü diýen Hazreti Sevde'nin kefine. Hulasa, Hazreti Sevde radıyallahu anha, Peygamberimiz bir şuh kepleri bilen kadi güldürýän bir kıyametçili bütün mümin musulmanlaryň enesi olan Hazreti Sevde radıyallahu anh bilen Peygamberimiz izdivac ediyor. Hazreti Hadice'ň aýrylandan 3 ay sonra. Emma şo ýylyň ýene ahyrynda Peygamberimiz 50. ýaşynda, ýani Peygamberlik berilenden 10 ýyl geçende. Peygamberimiz Taif diýen şähere gideýin, belki Mekkeň daşyndan şu döwreklerindäki şäherinden bir kömekçi, mümin musulman tafadım dip. Piyada, ayak piyada etdi. Eşek diye ata minmeýän näme üçin? Eger bir ulak Türkmen ulak diye. Eger ulaga minse, bir yerik barye, bir yer musulman etjek bolýar dip kafirli öwüne geçämesin dip, emniyet tarapdan rahat edeýin, oglunça çykyp gideýin dip piyada etdi. Ýanyna da bir ogly ýanyna hyzmat etip birin Hazreti Zeyd radıyallahu anh. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin sahabalarynyň fakat bir neferiň ady bar. O da kim? Hazreti Zeyd radıyallahu anha. Felemma qada Zeydun metni Kur'an-ı Kerim. Fakat Hazreti Zeyd'in ady vardır. Başka sahabalaryň hiç gaýrynyň ady ýok. Peygamberimizin ýarlarynyň. Hulasa Hazreti Zeyd bilen dile gitýär. Näme diýip? Son ogly ýanyk bolup bile gelip berenseň, bir musafirata barýan ýanyk dälligini piyadaca gitipdirler. Ýerek gitmeli, Taif'e gitmeli. Näçe kilometr? 100 kilometr. 100 kilometr bile piyadaca gitmeli. Beýik Allah Taalaň dinine gaşyn çağırmaga, İslam dinine çağırmaga. Yol boyun oba bolsa, çarwada oturan bolsa, goýun üstüne, mal üstüne, kiçenrak oba bolsa, olaňdy üstüne barıp hawlukmanjak Allah Taala we Allah Taalaň dinine gaşyn adamlar çağırıp
çağırıp, yolda bir nefer musulman bolmandyr. Barip Taife barıpdyr. Hulasa şu çıkıp gidip ta gelýänçe ulamalar aýdýar 10 günna boldy diýär Taife gidip ýene Mekke'ye gelýänçe. Taife yetipdir. Taif diýen şähere. Oham ulu qorrak, ket hudarak, ýaşurrak, kefugla hasyl ýerrak adamlaryň üstüne bary beripdir. Hawlukmanjyk ýallaryna baryp, ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp, ýeke sataşyp, üýşürip sataşyp, hiç gaýty dogry jogap bermändirler. Ahir üýşüpdirler kafirler, taifler, bir neferde musulman bolmandyr. 10 günna bolupdyr aralaryna. Üýşüp, samsyqrak adamlary, jowan oglulary, kiçiňrek oglularyň hemmen üýşürip, şol adamy gowlap, wurup, feýewden gowdan çykarýan taifden dipdirler. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "İza fa'altum ma fa'altum faktumu anni." Ey Taif'in olu qon adamlar dipdir. Musulman bolmadyňyz dipdir. Sizin bir zat isteýän dipdir. Şimdi men gelenimi Mekke adamlaryna eşitdirmän ha dipdir. Sizin isteýän şin dipdir. Ve o zatlaryň gulak asmandyrlar. Samsyqrak, jowarrak, kiçiňrek ogullar daş bilen bellen, qowun, wurun. Şu taada kim maýandy Resulullah janyň ýanyna? Hazreti Zeyd ba. Hazreti Zeyd peýgamberin arkasy bolup, "Hey degmen, hey wurman, hey degmen, hey wurman." 5 kilometrda qawlap gaýtypdyrlar. Samsyqrak, jowan ogullar, şonu şäherden çykaryň dip. "Hey degmen, Hazreti Zeyd ennamjan şodur şu yara wotgardyr." Peýgamberimiziň de mübarek ayagy ganap, hatda mübarek köşi qydylgan bolupdyr da. Sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Şo gelişlerine qaçyp 5 kilometr dağı şol Taif'ten qaçanlaryň tam öwlerinden bir bağ çykypdyr, bostan. Yetip bağın içine girelerine yan kafirler bellep durallar, söwüp durallar, qowup durallar. Taif'in adamlary ýygyna gaýtypdyr. Hazreti Zeyd bilen diwarın arkasyna geçip oturup beripdirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem canymyz, malymyz, ogul ýüzümüz, enatamyz, mülkümüz fedasy bolsun Resulullah janyň. Bir bağın kölgesinde oturup arkasyny diwara berip beýik Allah Taala munajat etmä durupdyr. Allahümme ileyke eşku za'fa kuvveti ve qillete hileti ve hevani alen nas ya erhamer rahimin. Ente rabbul mustazafin ve ente rabbi. Ey var hudaya, men dadyma yetiş, millet men beter horladylar. Elimden zat gelena, ey var hudaya, beter men eciz bolýan, hiç gaýry musulman et bilmedim. Hudaya ecizliň eýesisen, hudaya sen men eýämsen, ila men takiluni, hudaya men günüm kime galdy, hudaya men bilen eline verdim. İllem yekun bika aleyye gazabun fela ubali, hudaya sen menden qaharda bolmasan bolýar diýipdir ýygynyň. Şu kıyınçılıklardan sonra hudaya sen menden qaharda bolmasan bolýar diýipdir. Wezifetin bitirip beýik Allah munajat edip ejiz bolýan elimden zat gelen aqdyp ýygynyň aýdypdyr. Hudaya sen menden qaharda bolmasan bolýar diýipdir. Bular hiç zat diýipdir ýygynyň. kan munajatlar edip ahirine daýdypdyr. Ve la havle ve la kuvvete illa bik. Hudaya sen aýdanyň bolar diýipdir. Sen güýjüň bolmasa, sen kömegiň bolmasa elimden zat gelmer jan hudaya diýipdir. Şey deyip de oturuverdir. İnha mübarek sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e giderlerine de bir esasi bir ulukon dersler var. O dedip havasımız cem edeylin, bu gurrun üstünden geçmeylin hadir. Mübarek sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin adamları olsun, Taif'in adamları olsun, yeke sataşıp, üýşmeliklerine sataşıp, öýlerine varıp sataşıp, käde mesel vurup düşündürüp, käde hikaye aýdyp düşündürüp, käde kıssa aýdyp düşündürüp, käde can çekip, käde güldürüp, käde ey cennet badır, käde ey cehennem badır, käde ey ötüllerden ders alın, käde hey bir gün dünýeden geçmeliler ha. Her jere bagryn ýakyp, her ýollar bilen gelip
insanları Hudaý Taala'ň ibadetyne gaşyn çağırıp zähmet çekipdir. O jetden kulak asyň, Hudaý Taalaga bende bolmaga çağırýanmış. Yani näme? Hudaý Taala bende bolmak yani näme? Yani insanları dünýäň zannanynyň Hudaý bilen bolmak azadyga gaşyn çykarmadan çüreyim. Ey jawan dostlar, ey sawatly dostlar, gowjetden kulagyňyzy geriň. Hudaý Taala bendegi yani dünýäň zannanynyň öz ruhuny azad edip asmanlara gaşyn iyi vermek. Ruh mi bordet suye çarhe berin. Ah suye abu gel şodi der asfelin. Hazreti Mevlana aydiye. Ruh mi bordet suye çarhe berin. Suye abu gel şodi der asfelin. Eger ruhun terbiyet bersen, yani eger Hudaý Taala bendigin yerine yetirsen, seni bar çarhe berin, 7 kat asmanın üstüne çıkarar seni deyipdir. Emme onu etmesen, suya abu gel şudi der asfelin. Palçık bilen suya bulunip, pes yerde geçirip kalarsan, dünyanın zannanynyň içinde. Resulullah canın can çekýärligi şondan çüreyim. Ey insanlar gelin Hudaýa gaşyn diýeni, özüňizi dünyanın zannanynyň azad edin. Hudaý Taala bilen bolmak bir giň ýere. In jahan khud habs janhaye şumast. Hin revit ansu ki sahraye şumast. Dünýä biziň zannanymyzdyr. Çık asmanlara gaşyn sen barmaly sahraňdyr. Sen barmaly sahraňdyr. In jahan khud habs janhaye şumast. Bu dünýä biziň zannanymyz göberen akby ýokary gaşyn. Hin revit ansu ki sahraye şumast. Peygamberler yol aýdypdyr, şu dünýäden nähille çykmaly. Ahmyň gurruna girse metlipden men çykjak. Hulasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihlas edip can ýakýan nämeden çüreyim? Biz insanlary bir rahat ederýäli. Giriftarydan çykarar ýaly, ruhumyz keyf ederýäli. Birje kysgaçyk gurruna aýdyn, gerçi metlipden çykdy, goý misalymyz kamil bolsun. Günde 5 saat, 6 saat, 2 saat, 10 saat, 7 saat yatıp kalamızda keyif etmeyesmi? Näme deyip şonda keyif etýäs? Şon ruhumyz çykýar. Adam yatyka özüniň hele erkekligini bilmeýär, ahun garaçydygyny bilmeýär, hatta padişah özüniň padişahdygyny bilmeýär, yatyka täze gaçýar ýere habary ýok. Näme deyip şon dünýeden ruhu çykýar, keyif edýär. Oham soňram o ýönýe hey aňyr berdadyny dogurlaýar. Algy berse oham ýadyna düşýär, oham dünýä ýene bulaşmagydyr. Yatyka hiç zat ýada düşmeýär-de. Şebzi döwlet bi haber sultaniyan, şebzi zindan bi haber zindaniyan. Adam yatyka hiç ýagdaý ýadyna düşmeýär. Näme diýip ruhy çykýar. Keyf edýär, rahat bolýar. Hiç zat ýadyna düşmeýär yatyka. Peygamberler de gelipdirler. Allah Taala Resulullah janyna iý beripdir. Taýinki yatmasakda oýu wagtymyzda da ruhumyz asmanlara çykyp bir keyif edip ýaşar ýanaklar. Ey jawan dostlar, düşüneýin şu gurrunga, asasy gurrun şu. Diniň aňyrda bir aýdyp duran magzy gurrun şu. Biz uqa girmeýän ýagdaýymyzda da ruhumyz nähille asmanlara çykyp bir keyif edip ýaşar ýaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoýly ýola aýdýar. Kur'an-ı Kerim şo ýola aýdýar bize. Oýa wagtymyzda da nähille rahat ýaşamaly. Nähille ruhumyz asmana çykarmaly. Ya hatman yatamyzda çykarmaly. Ýok, oýa wagtynda da çykaryp bolýar. İnşallah mun gurrun başgur fursatda pek Allah kökler hyzmatyna ýetirenler. İkilenci ders almaly adamlar. Ýürüýte ikimizinki ey jawan dost. Fakat ikimizin gurrunymyz. Hazreti Zeyd Resulullah jany ýekiji öýde saklady. Peygamberimiz gaçyp barýar, Zeyd radıyallahu anh ýylynyň açyp barýar, hay degmeň, hay wurmaň, hay degmeň, hay wurmaň diýip ennam jany şodur ýara bolupdyr. Mübarek Hazreti Zeydin kelletini şodur ýara bolupdyr. İkimiz de diýär, ah şu Hazreti Zeydin ýerine men bolsadım da, ah ikimiz bolsadyk da, keyf edipdir Zeyd Resulullah jany saklapdyr. Doğru diýen. Emma Resulullah jan ýok da bolsa pek din baki
Kur'an-ı Kerim baki. Resulullah canın yolu baki. Ah men Resulullah'ın saklanma olsadım. Ey Zeyd keyif ediptir. Taif'in şodurşu kafirmiştik. Mekke'nin köpsü kafirmiştik. Azıcık Müslümanlarmıştık. Qiyinçilik ýagdaýda dämme girişme halla. Hazreti Zeyd'in kimindan nagyn? Dogry gurrunga bar eýle. Ey jowan dost. We ey kepläp duran. Özümizi bir saklaýlyň Allah'ım. Özümizi bir gaýym bolaýlyň hatta gal. Bir gurrun şan toýumyz arasynda tutmak. Bir jowan oglan ya bir jowan gyz toyun arasynda tutjak bolsa şumahal, yani şeriatyn saklajak bolsa, yani peýgamberiň dinini saklajak bolsa, bäri başyň enesi hatta bir towyrdy dädesde ay nämetjek ya on kapdalından yaqyllaryň şodurşy. Boýdaş dosýarynyň köpsi şoňa mızahym bolýaly arasynda toy tutturmajak bol. Delil näme? Ömrüňde bir toyda hoşluk etmeli. Yani ömrüňde bir toyda Hudaýyň dinini etmeli, Resulullah'ın sünnetini etbermeli, Peýgamberiň dinini tutmaly bizere ýerde. Falan hili tutmaly, hele erkek gatışmak, bu bir towardaqda bolýar. Bahanasy näme? Hele erkek özümiz diýip. Hudaý üçin aýdýan, beýtdirip hem kepläp, hem özümiz diýip. Näme özümiz? Hele erkek özümiz diýe. Hem bidirek kepläp imanymyz hatara oklamaýlyň. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aramızda yaşamayan ne olsa pek dini var. Toyun arasında tut. Öýlenjek dost. Kim ahun sen kefin olanasiye, kim bir zamanını toy arasında tut ya. O cüre değil. Elhamdülillah 4-5 yıl var. Ne kadar jowan oglanlar, ne kadar qyzy oglanlar gelin bolan toyların arasında tutuwati. Muň üstüne de gurrun istem, hay men matlatdan çykyp barýan. Hazreti Zeyd'den ders alaylyň. Jowan oglanmış. Lap Resulullah jan saklap, vurulup feýulik gelipdir. Ol işler edip bilmeýäs, agallam öz toyuň özüň arasynda tutda. Döwrün kefini kulak asyp durma. Hazreti Zeyd de döwrün kefini kulak asan bolsa Peýgamberimiz hep bir gaýdardy. Özü vurulmardy, özü kef eşitmerdi. Kepde eşitjekkä, hiç zat etjekkä Hudaý Taala ýeke barmanlar. Mahdum ol için takdira ten berdi. Qarry türkmeniň atasy Mahdum ol işan näme diýe? Kulak as. Mahdum ol için takdira ten berdi. Her kim özün saklap bilse iş gördü. Ay berekella Mahdum ol işan. Her kim özün saklap bilse iş gördü. Hi ne yaman zatdyr aňlamaz derdi. Jahillik derdine derman tapylmady. Allah Taala ruhun şad etsin Mahdum ol işan. Her kim özün saklap bilse iş gördü diýipdir şu zamanna. Ýönemen naýdaýyn diýipdir. Hi ne yaman zat aňlamaz derdi. Kur'an aýdýa, Hudaý aýdýa, Resulullah aýdýa diýipdiň, eger kulugyny giýrenak. İbnaqat ulukon dert diýipdir Mahdum ol işan. Hawada jahillik derdine derman tapylmady. Özüm bilýän bu zatlar diýen adamyň dermany ýok diýipdir. Bu zatlar öwüm düşünýän, bu zatlar ahyna ihtiýajym ýok, bu zatlar men ýere öwrendim. Näme bu zatlar? Bu zatlar iptidaý gurrunlar, toy galyby gurrundan, el çekin gurrundan diýen adam, oň derdiň dermany ýok. Hazreti İsa ölüyün diriltdim diýipdir. Gözü ýogu gözletdim diýipdir. Ennamy alan dogurladım diýipdir. Kefe düşünmeýäni kep düşündirip bilmedim diýipdir. La Hazreti İsa aýdan kepşi, Ruhullah aýdan kefe. Bes arasynda toy tutmak. Bir gurrunun aýdaýyn. Men arasynda toy tutsam şu zamanna hi Peýgamberimiz bir boşlukda aýtmadym ay, aýdypdyr Peýgamberiň aýdan sözüni aýdaýyn. İnşallah yine 10 nagadan tamam ederim. El-mutemessik bi sünneti inde fesadi ummeti felehu ecru 100 şehid. Ravahu İbn Battah. Ey jowan dost, gör pikret ikimizin gurrunmyzy. Peýgamberimiz mübarek sözlerini aýdypdyr. El-mutemessiku bi sünneti. Men sünnetimi tutan adam inde fesadi ummeti, men ummatim darganak zamanynyň içinde pikirle köfelip, hafatçylykla köfelip, her kim başagay zamanynyň içinde o Resulullah'ın sünnetimi arasynda toy tutmakdagy diýip, lep Resulullah'ın sünneti bolsa men arasynda tutaryn diýen adam, ýaşyňa mende her sünnet bolsun, felehu ecru 100 şehid, 100 şehidin sogaby bar diýipdir. Peýgamberiň aýdan sözi. Şehid kim? Şehid kim?
şehit diyeni dini İslam izzet tapsın deyip, Hudaýyň dini izzet tapsın deyip, zinanasını dul goýup, oglancıklaryny yetim goýup, gany feçilip ölüp galan adama şehit diýeli. 100 ýany şözüre şehidiň sogaby bar diýipdir peýgamberimiz. Azatmy ey jowan dost, ey mümin jowan ayallygan, ikimiziň görrüňimiz Peygamberin sözü gözde inde fesadi ummeti. Hudaý bizi unutmady. Hudaý bizi ýatdan çykaranak we Resulullah'ın agzyny berip kıyamata çeli bir kefaýtdirdi. Hudaý aýdýamyny Resulullah'ın agzy bilen ýöne. O ham Resulullah näme diýdi? Men ummatynyň dargynyk zamanynda sünnetim tutan adam 100 şehidiň sogaby bar diýdi. Näme diýip? Şehide gany dökülýe, ölýä galýa derejesi tamam. Bir derejesini aýdaýyn. Şehidin bir derejesini aýtyp bereýin. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim. Şehitli bir wagt şehit bolupdyr da peýgamberiň zamanynda. Peýgamberimiz näme diýipdir? Şehitleri kanlary bilen, eginmaşlary bilen şodurşuny gömüň, ýumaň diýipdir. Taňky kıyamatda da şodurşuny kanlar çykyp duran ýagdaýynda tursunlar diýipdir. Şehit ýuwulmaýar. Şu kanları şahit bolmaly kıyamatda. Namzanyň kany bilen hatta kefen näwez edilmeýär, şodurşuny gömülýär. Zemmiluhum bi kulumihim we dimaihim diýipdir peýgamberimiz. Şehitler kanlary bilen, eginmaşy bilen gömüň diýipdir. Şo jürek şehidiň 100 şehidiň sogaby bar da, ey jowan dost, sen täwil Allah şekefi. Hazreti Zeyd peýgamberimiz saklady, sen dinini sakla. Sen köpläp duran. Kimizde? 100 şehidiň sogaby bar diýip peýgamberimiz aýdypdyr. Waq ýene-de muzaham adam näme diýe? Oy sünnet kanne başga sünnetler tutup bermeliler diýe. Şunu men jemiň içinde mescidin mihrabyna diýen, şeýitdirip sünneti maskara etýän adama awwala imanyna habardar bolsun. Ikilençisi ol adama başga sünnetlerde hiç nesip etýän nädir? Ol adam şeriaty oýun tutýar. O fakat seni ağırlayacak bolup aýdýar. Ol şeytanyň kefi, şeytanyň meňdeş adamyň kefi. We bu sünnet ep berdiň da başga sünnet kan tutjak bolsaň diýe. Şeýitdirip hiç sünneti tutanak da. Asa sünnet tutanak. Okuyan ay öýlen sünnetini okuyan diyecek. Onu da näme okuyanlygyny bilenak. Beýdip özümizi anlamaýlyň, dilimizde de habardar bolaýlyň. Başga sünnet kan, bir zat kan diýip hemmenden galamaýlyň. Hazreti Zeyd saklady dem Resulullah jany. Sen men dinimi saklaýlyň mert bolup. Üçüncü diýer salmaly adamyz Resulullah janyň dogasyndan. Hazreti Hadice aýryldy. Gyzlary eline galdy. Kafir Mekkeň gulagasyn. Mekkeň adamlarynyň ızasy bar. Sahabalary ızada. Taife gelenine 2 nefer musulman bolmady. 10 güllep aralarynda bol hiç kim musulman bolmady. Ýene-de näme doga etdi ýan gelip. Hudaýa ejid bolýan. Hudaýa elimden zat gelenak. Hudaýa men eýäm sennip hiç şikayet edenak, zeyrenak. Ay näme boldy? Bolmady kibi. Näme Hudaý men bilen beýtýän? Sizleri biderek kepler aýtdymy? Ýok. Bu barada bir kefaýdin o ham metlepden geçeýin. Qiyinçylyk diýäniň, meşaqqat diýäniň, merizlik diýäniň, horluk diýäniň Hudaýa ýakynlygy sebep bolmalydyr. Näinki Hudaý Taaladan daşlygy sebep bolmalydyr. Ulazygymyzda halk etip goýaýlyň. Merizlik, horluk, qiyinçylyk, dünýäň qiyinçylyklary, ey jan Allah men işim asan et diýip ýalbaryp Hudaý Taalaň ýanyna izzetimiz derejemiz köpelmege sebep bolmalydyr. Näinki şikayet edip we zeyrenip Hudaý Taaladan daşalmaga sebep bolmaly däldir. Ey qiyinçylykda ýaşap beren mümin musulman, qiyinçylygyň günälerini ýuýandyr we kıyamatda derejäňi aldyrýandyr. Gaýymdyr kıyamatda görersiň derejäňi inşallah. Emma qyssaň iyidi, muna aýsam uzaga gitjek inşallah pek Allah köklediğinden inniki hefte şu hayatın içinde bir Mesihi adam peygamberimize üzüm getirip berip o da musulman bolýa, onu inşallah inni kefte hytmatyna da ýetirer. Hudaý Taala ýurdumyz parahat, watanymyz emniyet, merizlemizde şefa, qiyinçylykdaky adamlaryň qiyinçylygyny asan etsin inşallah.